Meden habarsız kalma, beni ağda ol, beni yapma. Kederliklerden habarsız kalma, beni ağda ol, beni yapma. Hemmejaňyza salam, men Altyn. Habarsız kalma gepleşigimiziň 167-nji bölümine hoş geldiňiz. Ona näme dostlar, Abloşkany seren bolsaňyz, bu bölümde diýsen gyzyklyja täzelikler bar. Türkmenistanda dünýäniň iň populyar naýdymçylary betçe konsert berdiler. Şolaň içinde Ekin hem bar. Welcome to Turkmenistan. It's my life. Dostlar, yine bir diýsen gyzykly täzelik bar. Onu ýöne biraz soňra aýtjak. Häzirlikçe size like basýaňyz, agza bolmadyklaryňyz bar bolsa, agza bolýaňyz, men bolsa täzeliklere başlaýan. Inni bolsa klip täzeliklerine başlaýar. Azat Orazow bilen Sabrina Susev. Altın diyeceğim koyunu, yağday daşıdır koytu. Ya övrün ya da öykü, yönü bir şeyan vurdu. Sen yokkan men badım, men adat del men mari. Bilmeyen yok men adım, sereceler gen alıp. Inniki täzece klip Odanca Aýlaradan taşlama. Gelecek mi? Yadi meni unutacak mı? Kıyın önümde taşlama, beni taşlama. Hani söyledin başta bana, beni taşlama. Men yalı derler başkalar. Yine bir täze klip ýaş ýigidimiz beýlerden ýeke duýýan. Özümü köplükde yeke duyan, sen gidenin bäri, ýüzüne saradyp bolsady diýen, ol günden bäri. Özümü köplükde yeke duyan, sen gidenin bäri, ýüzüne saradyp bolsady diýen, ol günden bäri. Şamrat Orazow täzece klip hötürläpdir. Çäre ýok. Yok senden başka çarem yok. Gelip halımı soran yok. Yok sensiz derdime derman yok. Yok, yok senden başka çarem yok. Gelip halımı soran yok. Yok sensiz derdime derman yok. Yok, yok, yok. Inniki täze klip Arneverdi Orazmamedow Gyýdym. Canım kıydım, aşık bolsun anın kıydım. Sen benim göğün buysansın, eğitilmezek şanım kıydım. Inni gelýär Halkaýdym Time, ýani Jeytunury iň gowaran şahajagy Jeyhun Atajykow söwdügün. Atlanan napol gelin wan, namazım arım gelir, gel gelir, otlar sallın kocanay, öptü giryan sevduğume. Dostlar, ýadyňyzda bolsa, Emir ildeşimiz hardkorda çykyş etýär diýipdik. Ýadyňyzdamy? Ona size ekskluziv täzeligden Emir ildeşimiz ýeňiji boldy. Ýakyna hardkorda boý çykar. Сделаем дотычивать хотя бы. Empoş şahajagyna başlaýar Ýazverdi Mahmudow Gunça-Gunçajana. Ayırmadım seni gözüli, dinle dinle gelmeni, yolunu koyma gözüme, bunça bunça cana. Yapmayarım ben seni, o da koyma sen beni, yıkmayarım gönlümü, bunça bunça cana. Laçyn Mamedowa täze aýdym hödürläpdir. Näbelli? Ne belli
Enniki täzaydım Azat Oramatov'dan söýgü. Nedir söýgüň bu işi, nerden gördüm bu düşi. Dostlar ýadyňyzda bolsa online gepleşimide amaç barlyk gelmeli söz beripdi. Ýöne erti bir gün diýip şeýt-şeýtde mihman bolmady. Instagram täzeliklerine mahum başy şeýlerek video paýlaşdy. Uzaklardan beni geliren sen yanıma havlayaran yüreğimin sesini dinleyaran. YouTube täzeliklerine Dünya Futbol kanalında Burmunçuk Göreýin Zinedine Zidane barada bet video paýlaşypdyrlar. Zinedine Zidane, düýüp azjyrly bolan 3 gözek dünýäniň iň gowy oýunçysy diýip eglan edilen Fransiýaly futbolçy. Futbol karýerasyny tamamlandan soň ol tälimçi karýerasyny üstünlikli dowam edip başlady. Yeni bir YouTube täzeligi Döwran Saparow bilen Gunça Çalaýewadan. Halal yaşa, halal işle, halal gazançyňy diýişle, yaman zada diýmek işle. Mihmanysyň bu dünýäniň, mihmanysyň bu dünýäniň. Yamanlara yanaşmağır, yok musunun hiç qaraqı, İslimin bil uzaqdırlı, hayır bilen şirarası. Inni gelýäs iň gowy şahajaklaryň biri könüleri ýatlar şahajagy Halipa Nur Muhammedow ejem. Edeni şehit köşü, emmelerden saylanan, oğullarının meydanına tepil olup aylanan. Budurmuşum bedeli, senin kayan kaymanan, yürek seni kuyteye, canım mehriban ecem. Bize miras şanecim, şayın tipin kalmadı, kanlı dini avrayın, yaman ipin bolmadı. Sen gittin senin bağlan, yer varıpla bağladı, yürek seni kuytuyer, canım mehriban ecem. Yeni bir könüleri ýatlaly Bilbil Öwezwadan gyz. Baktım gördüm gül verdim, sen yıl verdin almadın. Tercih dese gül verdim, bir canalar salmadım. Hep de geçti ay geçti, bir haber almadım. Senden emsi deliğim, ay parçası aşık kalbim adına aydınlardan dolu. Hey senin don yüreğin duymaz mı bu halı? Inni gelýäs tesirleri okumaly şahajymyda ilkinç tesir ýazyp bayrak gazanan dostumuz Taryhy Maglumat. Salam media tama, salam. Enniki tesirimiz Real Madrid media tama super sagja bolun, işleriňizde elmi dama üstünlik dileýän köp sag bolun. Enniki tesirimiz Türkmen Coach. Salam media tama sizi işleriňizde şowluk arzu etýär, Türkmen Coach kanalynyň adyndan köp sag bolun. Yeni bir tesirimiz It is Rose Me. Salam media tama işiňizde diňe üstünlik köp minnetdar. Mekan berdim Radow şeýle diýipdir. Malades altyn gowy öwrençdiň işiňizde üstünlik udaç ýene de täzeliňize garaşýas. Köp sag bolun.
Endiki tesirimiz toyly akyy. Salam media tamaşkarlary, gowy işler arp barýaňyz tuwallama men Belarusda okuyan talip Adım Toyly. Endi hepdele gyzym maralyň 5 ýaşda bolan güni. Eger mümkin bolsa men adymdan we öz adyňyzdan gutlap berseňiz hoşal bolardym işiňizi üstünlük. Elbetde gutlar sizin adyňyzdan we öz adymyzdan gyzyňyz maraly doglan günü bilen tüýsüregimizden gutlaýarys. Yeni bir testlerimiz Universal TV. Öňe diňe öňe türkmenim sağ bolun. Indi gelýär iň soňky testlerimizi Toksis kardeşmen İrandan, kardeşmenim Türkmenistandan. Dostlar, meniň pikirimçe bu bölüm diýsen gyzykly boldy. Sebäbi bitçe täzelikler bardy. Ýöne geçen bölüm like san az kime kyn däl bolsa, şu ýere geçip like goýalyň. Şeýlelik bilen bölümimiziň soňuna geldik. Iň esasat özüňize gowjy seredin. Indiki bölümde görüşýänçä hoş sağ bolun. Hemejäňize salam. Dur. Ama betçe deyip aytma. Izin aýtja. Onda näme dostlar? Instagram olsa. Onda näme dostlar? Abloşkan seren bolsaňyz. Dünýäniň iň populär ne? Dämi? Dünýäniň iň populär aýdymçylar. Dünýäniň iň populär aýdymçylar kim? Türkmenistan. Türkmenistan'da dünyanın en en popüler popüler imen çok geldi gitti var. Bolano. Val o de Koğutelik var. del yo. Davay çok gir Gir, bravo. Şöyle içeri gir. Tamam. Yönü çok gir davay. Soňra aýtjak. Diýdim şona ölýänem bu. Daha gir. Ben ağzımı tutmalıyım bu. Şey diýdimi? Instagram'da. Yani o pişmani. Benzetim hadi. Endiki täze klip Anne verdi o zaman. Anna verdi. Vay diýär. Ha. Kıstanmaz. Bir demde aýtdym. Çok ki böyle. Emir hardcore'da, endi görýän öwrün. Durnaksy. Hardcore'da çykyş et. Okey, güzel. Ýadyňyz men ýadymdy. Ona size dur. Başlaýas yaz berdi. Näme bolýar? Ay, kafayı yedim. Yaman ıssız saçmam göýürdüm. Büyüğün temizliği de öyle. Erkeğim däl. Bas. Ağırda neresi otursa. Ay. Ne gülür ya? Sen güldün gülme sonra. Dan barada bet deyip bilemem. Davay kıstan o desin çalışayım kıstanma. Diydin bereke var. Çörek payla bar konuşulan. Böyle. Yedi kapı. Talan. Sallıyor. İyice badır ettim ne olur. Endiki tesirimiz Real Madrid. Real Madrid yazım. Endiki tesirimiz Real Madrid'in. Gülkün ya. Super dedi. Super. Men ýa şoğuluma ýazylşýar okumaýan bir zaty. Ne? Şöyle saftan men super şey yaptır da. İşinize diňe üstünlük gitti dilim gitti. Uğraştım diyen ne meter uğraşaly. Men hem super sottan peýdalanıp. Näme men toya çıkmadım mı elime mikrofon. Men hem bayan. Şeyle kutlamak bilen ama can sağlık, ağzı birlik, bağıt. Ey küçükten toya yetme. Edin şöyle almaklayarlar. Vallahi torunum yapılış var, kapanış, açılış.